geçen 10 yılın dowamında diýdim zor prezidentin ýurtda öz islegine göre hükmeden zady köp. Muňa mysal edip gökdepe etragyny getirse bolar. Diktatorun öz dogduk depesi bolan ızgant bilen babarak oğulary aýratyn üns bilen östürildi. Bu hem Berdimuhammedowa az görünen bolmaly. Ol ızgant bilen Tewridanyň araça kartasyny öz islegi boýunça täzeden biçip düzdü. Bu iki aralykda yerleşen oğulary diktator öz kalkasynyň we ýakyn garyndaşlarynyň atlaryny taşdy. Elbetde bu kaşan oğulary elektrik ışıkları bilen bedelen şa ýollary, dürlü bağlar hem de diktatorun kalkasynyň heykelleri bedeýär. Çülüdäki at aýlawy we haýwanat bagy diktatorun ýakyn garyndaşlarynyň atlaryny göterýär. Tewridede häzirki arşywy owul dürlü milletleriň wekillerinden ibaret müňlerçe adam ýaşaýardy. Häzir ol adamlar öz öýlerinden kowulup Tewride lükgölügüne diktatorun şahsy maşgala mülküne öwrüldi. Durulan köşklaryň birinde durwan oluşa, beýlekisinde bolsa onuň miras düşer şahzada ogly Serdar ýaşaýar. Emma beýleki welayetlaryň etrapdyr oglaryna beýle kaşan jaýlar we ýollar näme üçindir gurulmaýar. Diňe jaýlaryň üçekleri ýaşyl reňke boýamak bilen çäklenilýär. Ol hem hemme ýerde de. Diktatorun bu eden etdiligi öz elim, öz ýakan, kyçak öz gyýyny kesmez diýen netijany berýär. Ey Ilahi Emine Adan yolu, adan yolu Atlanalım, atlanalım Adan yolu, adan yolu